Haçan aýal maşgala eklenjiň aladasyny edip kazançyň ugruny ylgap başlaýar. Şonna ol söýmegi nämedigini ýakdan çykarýar. Sebäbi oň bar aladasy maşgalany eklemek. Egerde oň ýanyna arka durýan erkek bolmasa, oňa golluk berýän erkegi bolmasa, oň hemme agyr ýüküni götürip bilýän erkegi bolmasa, onda ol güýçli bolmaly bolýar. A güýçli aýal bolsa näme? Bagtly bolup bilenok. Şoň üçin oglanlarymyz erkek bolup aýallaryny işletmejek bolmaly. Kän agyram salmajak bolmaly. Goýular öý bilen bolsunlar, çagylar bilen bolsunlar. Özlerine seretsinler. Ana şonna aýal bagtly bolar. Elbetde öňe maýtşym ýaly aýal bagtly bolsa, maşgala bagtly bolar.